Şol, hormatly prezidentimizin tapşyrygy boýunça ýurdumyzyň wekiliyeti mejlisiň başlygynyň ýol başlygyna parahatçylygy, ynançmagy hemem howpsuzlygy putulandyrmakda zinanlyň orny atly Merkezi Aziýa forumuna gatnaşdy. Dowuşuşyk Türkmenistan hökümeti bilen Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk gurumy tarapyndan guruldy. Video maslahat görnüşine geçirilen çäre şeýlede Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk gurumynyň başlygy hemem Şwediýanyň daşary işler ministri Ann Linde, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk gurumynyň baş sekretary Helga Schmidt, daşary ýurtlaryň parlamentleriniň we halkara düzümleriniň ýokary wezipeli wekilleri gatnaşdylar. Maslahat ähli sert derejetindäki geljek mümkinçilikler, ýetilen sepetleri hemem bu ulgamda öňde durýan wezipeler adam hukuklaryny berja etmekde, halkara konwensiýalarynyň orny, dörli ýurtlaryň kanunçylyklaryna umumy edilen qadalan ornaşdyrylşy, hemem onu ýerine ýetirmek monitoring gurallary barada bir näçe çykyşlar dinlenildi. Pikir alşmalyň çäklerini degişli maglumatlary laýyklykda ähli gatnaşyjy döwletleriň zinanlyk hukuklarynyň gorulmagyny, hemem gender deňliginiň ilerledilmegine gönükdirilen öňde barjy milli qadalaşdyrjy hukuk binýadyny döretmekde ösüşleri gazananlyklary belenildi. Öz nowatynda biziň ýurdumyzyň wekilleri bolganda Türkmenistanyň kanunçylygyna syny bilen döwlet we jemgyýetçilik durmuşynyň durly ugurlaryny zinanlyň orny hakkında çıkış etdiler. Belenşiyali hurmatly prezidentimizin baş tutanlygyny amal aşyrylýan siýasatyň eler tutulýan baş ugurlarynyň bir hökmünde deň hukuklary we azatlyklar, erkekler we zinanlar üçin deň mümkinçilikleri döretmek ýürelgesi kesitlenildi. Online maslahatyň jemleri boýunça maslahat beriş häsiýetler etminamanyň kabul edilmegi bilelikdäki işiň aýdyň netijesi bolup durýar. Ýygnananlar oň ähmiýeti barada aýtmak bilen bu resminamada bellenen ilkinji nowatdaky wezipeliň geljekde gender deňligi we durnukly ösüş ulgamyny siýasatyň işlem taýýarlanmagyna ýardam berjekdigini anamelerdiler. Şeýlede salyň uruş boýunça halkara hyzmatdaşlygyň çäklerinde halkara okuw ilmi merkezine teleköpri arkaly salyň uruş boýunça Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň tejribeli hünärmenleri gullugynyň çağın Ýewropatolog lukmany doktor Gerlinde Zelzer bilen salyň ulgam arkaly salyň uruş amalynyň esasy ugry bolan pediatriýanyň we çağın neurologiýanyň wajyp meseleleri boýunça pikir alşyldy.